Täze kalkınışlar eýýamynda garaşdyk hemişelik beýtarap Türkmenistan döwleti batly gadamlar bilen öňe barýar. Ýurdun ähli künjeklerini halkyň abadançylygyna gönükdirilen özgörüşler amala aşyrýar. Hormatly prezidentimiz Gurbanguly Berdimuhammedowyň başçylygyna durmuşa geçirilýän reformalar ýurdun ähli puwdoklaryny şol sany ulug aragatnaşy ulgamdan öz içine alýar. Türkmenistanyň howa aragatnaşy uğrunaqy tranzit potensialyny özleşdirmäge degişli meseleler milletiň nizeriniň aýratyn üns merkezindedir. Avia ulog häzirki ýamda iň giňden ýaýran we çalt ulog ferişdeler birdir. Şoň üçin hormatly prezidentimiň ýakyn geljekde ýerine ýetirmek üçin kabul eden meýilnamalaryny da täze halkara aeroportyň gurulşy göz tutulan. Bu wajib desga paýtagtymyzyň 32 kilometr uzaklygyna ýerleşip, ýylda 14 million ýolagçy geçirjilik ukyby bilen tiýid wagtda Sewitin iň iri avia ulog merkezine guruldy. Täze howa derwedeti baş şäherimiz Aşgabatyň ýüzi bolmak bilen birlikde munna türkmen halkynyň taryhy we ruhy gymmatlyklaryny özüne jemleýän milli dep desurlarymyz öz beýanyny tapar. Türkmen medeniýetiniň janyny nüfus bolan türkmen laçyny gadymdan bäri döwlet nişanlarynyň arasynda öz ornuny eýleýär. Hutşoň üçin alasmanyna perpelleýän laçynyň keşbi halkary howa mendiliň binasynyň öz bolşdy görnüşini döretmek üçin esas bolup hyzmat etdi. Täze halkara aeroport 2000 hektarlyk yer bölegine guruljak binanyň we desganyň tutuş ulgamly. Uçar sürüş ýoldalaryny, gonuş meýdançalaryny, ulug ýollaryny we abadanlaşdyrylýan ýanyşyk meýdançalary öz içine alýar. Ýeňiş ulug ýoly, öňünde gelin gyýylan milli bedeg bolan türkmen gulýakatyna berýän fiil bagy ýerleşdirilen ýolagçy mendiliniň binasyny eltýär. Ýeriň üstünden 40 metr beýiklikde öz ganatlaryny ýaýan we uzunlygy 450 metr bolan ýolagçy mendiliniň binasy iki sany ýanyşyk blokdan ibaret. Töwerek görnüşine bolan we gün şöhleleriniň düşýän ýer şaryny anlaýan beýlik blokda ähli gerekli otoglar bolan garaşylýan zallar ýerleşdirilen. Bloğun merkezi bölümünde açık yaşıl zooluk yerleştirilen. Bu zoolukda uzak gatnawlaryň ýolagçylar üçin niýetlenen goşmaça garaşylýan we geliş dağları gözüňde tutulup, ýolagçylar howa mendili binasyndan uçurlary çenni we ýygyna ýürüýte awtobuslar arkaly gatnadylar. Bloğun daşynda ony uçurlara birikdirýän ýelpewaç görnüşine satellit köpürler yerleşdirilendir. Ýolunyň ýokarky derejesi gidýän gatnawlaryň gatyna eltýär we bu ýerde ýolagçy akymlarynyň ýerli we halkara uğurlara bölünşigi amala aşyrýar. Ýolagçy mendiliniň giň binasyna asabaly şeýerler bolan operasiýon zallar, migrasiýa we serget bölüşigi nokatlary, tojalyk hyzmat bölümleri, garbaşgana kafeleri we beýleki zerur bolan otoglary ýerleşýär. Ýolagçylar öz başda tasabaly üçin nokatlardan peýdalyk dilerler. Ähli gerekli çärelerden geçen ýolagçylar mendiliň tegelik blogunda ýerleşýän uçuşlar zoolagyna barýarlar. Bu ýerde aýra oýunçy ýolagçylar, şol sany biznes fundynyň ýolagçylaryna hyzmat etjek garaşylýan zallar, bufetler, kafeler, restoranlar, duty free, salgytdan boşadylan dükanlar we dürli maksatlar üçin niýetlenen otoglaň tutuş ulgamy gözüňde tutulanlar. Garaşylýan zallardan ýürüýte ýapyk ötükler arkaly göni uçurlara barp bolýar. Edilşoň ýaly, gelýän ýolagçylar bu ötüklerden mendiliň aralygynaky derejesinde ýerleşýän we keseligine hereket edýän ýoldalar bilen injamlaşdyrylan geliş zallaryna geçýär. Geliş zallaryndan ýolagçylar eskalatorlar arkaly aşağı derejede düşýärler. Bu ýerde goşalýan zooluk we garaşylýanlar üçin mendile ýanyşyk meýdança çykylgaly zal bar.
Meydançaň iki tarapyna 500 orunluk watlaýyn ulaq durulgylar yerleşdirilen. Şeýle-de taslama boýunça tegelik panduslardan giýirilýän 1500 ulaglyk ýerasty avtodurulgy gözüňe tutulan. Ulan ýolundan başga, ýoluşy mendiliniň binasynyň şenli uzunlygy 3,5 kilometr töwereg bolan monorails ýoly düşeler. 11 kilometr töweregi ýeriň aşagyndan geçer. Ýerasty perron bilen geliş we gidiş gatlary, içinde basgançaklar we liftler yerleşdirilen kommunikasiýon minaralara arkaly birleşer. Ýoluşy mendilinden 900 metr uzaklykda ýene-de 3 tane binany gurulşy meýilleşdirilen. Bular 350 orunluk konferensiýa zaly, aeroportun müdürliginiň dolandyryş binasy, dürli gulluklar üçin niýetlenen bina, şeýlekem ýoluşçylara ähli amatly şertler ödülýän 200 orunluk mehmanxana binasy. Mehmanxanaň merkezi atriumynyň töwereginde bir orunluk kornuk şeýle-de lüks otoglar yerleşdirilen. Ýoluşçylara lobby, bar we restoran, biznes merkezi, konferensiýa zaly, ýüdülýän howuzly we sport zaly, sagaldyş merkezi hyzmat edýär. Interýerleriň içki bedew hökmünde mehmanxanaň içki howasyna milli öwüşgün goşup türkmen milli naqşlary, halylar we suratlar ulanlar. Şeýle-de dawaral şäherler geçirilýän meýdançaly, 500 orunluk avtodurulgy we aýratyn barýan ýolly, ýokary derejeli mehmanlar kabul etmek üçin niýetlenen köşk mendiliniň binasy täze aeroport toplumyna aýratyn orna ýedir. Bina merkezi okunna dawaral giýirilgäni we prezidentlik apartamentlaryny öz içine alýan blok ýerleşýär. Bu blokda resmi uruşuklar üçin zallar, ýygnaklar we metbuat konferensiýalaryny geçirmek üçin zallar, başa-baş uruşuklar üçin otoglar we köp türlü beýleki otoglar meýilleşdirilen. Daşar ýurtly wekilçilikle toporlar üçin bölümler merkez blogynyň iki gatlaryna yerleşdirilip, daşar ýurt başdanlary we olaň ýany bilen gelýän adamlar üçin derwur bolan ähli otoglary öz içine alýar. Aeroportun howa dolaw tarapynda ýokarsyna komandierlik dispetcher nohody yerleşdirilen 120 metr beýikliginde howadaky hereketi dolanýyş minarasy taslamalaşdyrylan. Bundan başga da täze aeroportuň infrastrukturasy ýylly ýük dolanşygy 150 000 tonnalyk hyzmat ediş ukymyna eýe bolan ýük mendilini, howa gemilerini bejeriş we texniki gödäwçiligini geçiriş angarlaryny, dürli ustaxanalary, gulluk binalary we hojalyk jaýlaryny öz içine alýar. Aýratyn dolakda aviasiýa işgärleri üçin niýetlenen binalar we defralar, şol sany taýýarlyk mektebi, howa gemileriniň trenajorlary yerleşdirilen türgünleşik merkezi, sport sagaldyş merkezi we 40 orunluk hastaxana taslamalaşdyrylan. Täze aeroportda her biriniň uzunlygy 4500 metr bolan iki sany uğurduş, konuş uçuş dolu gurlar. Bular günnäger gün matar uğra gönükdirilip, ýasasy perronyň iki gapdaryna yerleşer. Täze aeroportda progressiv hyzmat ediş tehnologiýalaryň ulanylmagy, innowasion kompýuter ulgamlarynyň ornaşdyrylmagy we aeroportuň dürli gulluklarynyň işiniň netijeliligi oňa dünýäniň iň gowy aeroportlarynyň arasynda öz ornuny eýlemäge mümkinçilik berýär. Döwlet liderleri Gurbanguly Berdimuhammedowyň parasatly başçylygynda Türkmenistan gyýsy möhletden dowamyny, jemgyýetçilik siýasat budagyny, iqtisadiýet we ruhy medeniýet budagyny uly üstünlikler galandy we dünýä jemgyýetçiligi tarapyndan ikrar edildi. Täze halkara derejesindäki howa derwedetiniň gurulşy, täze kalkynyş we beýik özgörtmeler zamanasynda ýene-de bir üstünlik bolar.